Osam Kuranda men şu wagta çenli göremek ýok Kuranda. Innallaha ma'al muslimin diýsin Allah. Men Allah musulmanlar bilen diýmepdir Kuranda. Innallaha ma'al mu'minin diýipdir. Allah mu'minler bilen men diýipdir. Innallaha ma'al muttaqin diýipdir. Innallaha ma'allazina ittaqaw wallazina hum muhsinun diýipdir Allah Taala. Ulama Zahidanyň birinden sorapdyrlar. Molana diýipdirler, bi perişdeler zatlar musulmanlary, zatlary nusrat etýär diýip aýtýaňyz, medet etýär diýip aýtýarsyňyz. O şu hemişe ka kyýamat çenli boljak diýip aýtýarsyňyz. Bu Filistiniň jeňi tökenmedi. He? Haçandan bäri 50-60 ýyl bäri bu haçan şu nusrat gelmeli diýdi. Molana jogap beripdir, perişdeler geldi diýdi. Düşündirjek bolupdyr daňa. Bu da perişdeniň gören zady ýok. Perişdeler geldi diýdi, ýöne musulmanlar bilen kafirler tanyman gitdi diýdi. Haýsy musulman, haýsy kafir? Lubnanyň şu wagt jeňinde ol Awaýl Bälahim köşde köşde şolaryň zenanlarynyň özi şuňa meňzeş bir zat. Perişdeler geldi diýdi, ýöne tany bilmän çykyp gitdi diýdi. Musulmanyň sen şuň toýuny gözle, merasimini gözle, gedirýän egin-başyny gözle, bolup berşini gözle, etýän mamlasyny gözle, Ýalan aldamasaň bolanak diýen oguz bildi. Osam şo musulman dogan Allah Taala ştada sureýe Towbe şi aýeýe bisto se biste çarda. Imanyň tagazasyny iman näme isleýär? Şony Allah Taala aýdypdyr. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we azwajukum we aşiratukum We emwalun iqtaraftumuha we tijaratun tahşawna kesadaha we mesakinu tardawnaha ahabba ileýkum minallahi we rasulihi we jihadin fi sebilih feterabbasu hatta ýe'tiýallahu bi emrih wallahu la ýehdil kawmel fasikin. Sekiz zady Allah aýdypdyr. Aýt Erzuhla şu ummatyňa. Eger şu sekiz zat Ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Allahdan we Allanyň Resulyndan. We jihadin fi sebilih Allaň ýolunda zähmet çekmeden şu sekiz zat mane bolup alyp galjak bolsa diýýär. Feterabbasu hatta ýa'tiýallahu bi emri gözleşiň Allanyň azabyna gözleşiň diýýär. Allah men azabym bilen geljek diýipdir. Wallahu la ýehdil kawmel fasikin Allah fasyk kowmy hidaýat etmer, towfik bermer diýýär.